Assalamu alaikum, hürmetli Şomal rayonu turgunlary. Özbekistan Respublikası Prezidentinin 2026 yıl 1 aprel günü 51 sanlı farmanına tekrar halk mürajaatlary menen islesu sistemasi жаңа derejege köterip halkty maşgalaşyşydy islesu olardan mürajaatlaryň onamly şeşu köterilgen maşgalat tekrarında halk deputatlaryň kengesine analitik ma'lumot kirgiziw belgilengen. Özbekistan Respublikası Prezidentinin Şomonay rayonu halk kavgalasında 2026 yıl 6 ay davamında memleketlik organlar ham hökümlerinin mürajaatlary menen islesu umumlaştırıp analiz kılındı. Prezident virtual hamda halk kavgasına pukarlar tarafından jami 316 mürajaat kelip düşken. Sondan körüp çygylgan 250 mürajaatlardan yani 144 57,1% mürajaatlar özlerine onanma şeşimlerini taptı. 90 mürajaatga hukuky tüsünükler berilgen, 6 mürajaatlarga tüsünük berilgen bolsa, 6 mürajaat rad etilgen, 5 mürajaat toxtatılgan, 1 mürajaat uzak müddetli qadağaga alıngan, kalgan 64 mürajaat öýrenme basqyçynda. Mekeme hem hökümlerde köp kelip turgan mürajaatlarda onanma şeşilүү derejesi insan sosial korgoo urayında 33 mürajaatdan 7 mürajaat onanma şeşilgen, ýagny 21,2%. Rayon hakimliginde 22 mürajaatdan 7 mürajaat 54,5% onanma şeşilgen. Mahalleler awkam bölümünde 18 mürajaatdan 14 mürajaat onanma şeşilgen, ýagny 77,8% guramakta. İçki işler bölümünde 18 mürajaatdan 11 mürajaat onanma şeşilgen, ýagny 68,1% guramakta. Şahar ham hayal kızlar bölümünde 15 mürajaat kelip düşken, sondan 5 mürajaat 33% şeşilgen. Medisina birleşmesi bölümünde 13 mürajaatdan 5 mürajaat onanma şeşim taban, ýagny 38,5% guramakta. Kabalçyk satu ham bentke kömekçisi bölümünde 12 mürajaatdan 4 mürajaat 33% guramakta. Mecburi Orla Bürosunda 11 mürajaatdan 6 mürajaat 54,5% onanma şeşilgen. Özbek Telekom Şimali filalında 11 mürajaat 100% öz şeşimlerini tapkan. Özbekistan Respublikası fizikal hem yuridik şahslaryň mürajaatlar hakkındağı zamynyň 12 statyasy 5-nji kat basynda hamda Özbekistan Respublikası Prezidentiniň 2019 yıl 17 ýanwardagy 56 sanly farmanynyň 5-nji bendine tekrar memleketlik uýumlarga anyklangan maşgalat şeşu boýunça körp çygyw mejburi bolgan usunçlar kirtүү hukuky Özbekistan Respublikası Prezidentiniň bollawdagy halk kavgalaryna jükletilgen. Usu kararga tekrar Özbekistan Respublikası Prezidentiniň Şomal rayonu halk kavgasy tarapyndan erejege tekrar 2 memleketlik uýumlarga ýürümler alyp baryldy. Ýürümler netijesinde mürajaatlar menen islesu de jol koygan katy kemçilikleri saflaşdyryp hamda şowapkerçilik meselelerini körüp çygyw boýunça tesli tartipde raýonlyk hem jokary turuşy mekemelerge täsir şartlar körüp boýunça maglumatlar kiritilip kelinmekde. Sondaýak 26 mekeme hem hökümler tarapyndan tasdiqlangan erejege muwafiq köçbeli kabullar ötkerilip kelmekde. Bu üçin üýün halatyna erejede 145 köçbeli kabullar belgilengen bolsa, ämelde 146 köçbeli kabullar ötkerildi. Kabullarda kelip düşken 199 mürajaatlardan 136 onamly şeşilgen. Sonuň menen birge bir katarda hürmetli Prezidentimiz tarapyndan berilgen tasdyrmalarga tekrar rayon hakimi hem orunbasarlary halk kavgasy imaratyna her günü tasdiklangan erejege tekrar porlan kabullaw belgilengen. Üýün aýynda 20 mürajaat kabullangan bolup 11 mürajaat onamly şeşilgen. 5 mürajaatga hukuky tüsünükler berilgen hem 4 mürajaat körüp çygyw jaraýanynda. Şokardagylarga muwafiq ma'lumelerde көрсөтүлүп өтүлгөн жагдайда халк депутаттары Şomal rayonu kengesi sessiyasında karap çygyluwyn hamda mekemelerde көрсөтүлгөн başga da meseleler boýunça lawazymly şahslaryň jogapkärçiligini asyrypga karatylgan zarur islarlaryny belgilew hakkında tesli karar kabul etүү lazım ekenligi bildiremiz. Diqqatlanyş, rahmet.